73-lenji jelese 95-nji ýyldan Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman oğlum, Allah tebarek ve taala kabul etsin oturuşumyzy. Her gece kulataşyny bir bahanalap Alhamdulillah şu bir 20 daga medende gürrüň bolýar. Bir zat ki biziň hemmejegimiz şoňa muhtaç. O näme? Allah Taalanyň dini. Dinde da Allah tebarek we taala bize iki däne borç goýupdyr. Bir bendigi etmeklik we ikilenjiden de namaýendigi etmeklik. Bir gysmatynda öz zindigi hususyňda şu Allah tebarek we taalaň aýdanyna görä bolmaklyk. Ikilenji body zendigide şu Allah tebarek we taala bilen pygamberimiziň aýdanyny öz daş töweregiňde ýörtmeklige zähmet çekmeklik. Ýöne biziň her gaýsymyz halifetullah, Allanyň halyfaty biz. Ýöne biz öz derejämizden habarymyz ýok. Şol öňki o dastan eke men aýtdym-a ýolbars çagalygyndan ol goýunlaryň içinde ulalypdyr. Otam o-da şol özüne goýunmyka diýip Şo goýunlaryň arasynda gezip ýör, ta ki ahyrda bir däne ýolbars görýär. Ýolbars oň hakykatyny şoňa aşkar etýär, getirýär, suwuň başyna kökedýär we-de, Sen ýolbars sen diýýär. Sen goýun däl sen diýipdir. Şu günki günde musulman dogan biz öz musulmançylygymyzy bir, ikilenjende musulmançylykda wezipämizi biz Allah teberek we taalanyň kelamyna, şerigata, Kurana, sünnete erz etmeli. Ta ki biz hem öz musulmançylygymyz bize belli bolsun, hem ikilenji-de şu musulmançylykda musulmançylyga zähmet çekmeklik-de biziň öz wezipämiz bolsun. Ýa bir wezipelik bize belli bolsun. Emma şu belli bolupsyz. Allah tebarek we taala şuny Kuranda maňa saňa borç edip aýdypdyr. Pygamber Huda aleyhisselam da şuny maňa saňa mesal suratynda düşündiripdir. Ki sen ýöne özüň gawy bolmaklyk bilen gawulyga zähmet çekmeseň, Ýöne özüň düzelmekligiň bilen düzgünlige zähmet çekmeseň, ne tenha Allah Tagalaň ýanynda kabul bolmaýas we ne tenha Allah Tagalaň mededi bize bolmaýar, belki biz Allah Tagalanyň gahry-gazabyna hem duçar boljak. A'uzu billahi mineşşeýtanirrejim. Bismillahirrahmanirrahim. Ýa eýýuhellezine amanu in tensurullah ýensurkum we ýusebbit agdamakum. Allah tebarek we taalaň Kuranda meniň nusratym, kömegim, mededim siziň ýaşaýşyňyza meni Allanyň mededi, nusraty hemra bolsun, şi namaz bilen diýmäpdir, şi araza bilen diýmäpdir, şi zekat bilen diýmäpdir. Olar wezaýfy bendigide hetmin gereklik, ýo gerekliligine gürrüň ýok, ýöne Allah taalanyň mededi, nusraty biziň ýaşaýşymyzda näme bilen Allah taala meniň dinime kömekçi bolsaňyz diýip. Namaz bilen diýmekdir Allah Taala şuny. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren erkekler zenanalar in eger diýär Allah Taala. Şert edipdir şu zady. In tensurullah eger Allahyň dinine kömekçi bolsaňyz, eger Allaha kömekçi bolsaňyz, ýagny dinine kömekçi bolsaňyz, ýansurukum Allah sizi nusret eder, Allah sizi medet eder. Bir we yusabbit aqdamakum geljekde-de siziň alyp barýan ýoluňyzda sabyt gadam sizi aýlandyrar diýär. Köp adamlar bar Hudaý saklasyn ki gelýär ýola, düşünýär hakykaty, emma soňam ýazyp gitýär. Taýyp gitýär, muşkilatlar bar öwde. Pessi bolan diýle bolýar, ýazyp gitýär. Emma Allah tebarek we taala ştada maňa saňa bir nusga beripdi. In tansurullah eger Allahyň dinine kömekçi bolsaňyz, bir yansurkum siziň özüňiz zindigi ruzmerrede nusret etjek we yusabbit aqdamakum geljekde aýak taýmazlyk-da Näme bilen boljak musulman dogan? Şu Allah Taalanyň dinine kömekçi bolmaklyk bilen. Allah Taalanyň dinine kömekçi bolmaklyk näme o-da? Şu bäş barmak deň däl. Şu bäş barmak deň. Eger şu bäş barmak deň bolsa bar, zat tutup boljak ýa, zat iýip boljak ýa. Şu Gülbikäň bir etýän işi bar, Başam mamlaryň bir etýän işi bar. Şu eliň bilen şeýle dört däne hital göterýäň-de, her gaýsy bile bilýäň. Şu başam barmak bolmasa bolmaýar şeýle. Galan dördüsi ýene top-tom bolup duran zat. Onsoň şu dört däne halyfa bar. Biri Syddyk razyýallahu anhu, biri Faruk razyýallahu anhu, biri Osman Zunnurin razyýallahu anhu, biri Hezreti Ali razyýallahu anhu. Şularyň her gaýsynda bir has syfat bar. Biziň jamaamyzda şundan aýratyn bir zat däl. Şu her kimde Allah Taala bir has-has mugyýetler beripdir. Her bir gaýsymyza Allah tebarek we taala şol bize beren zadyna görä bizden näme etýär Allah Taala isläp dur. Bizden tagazasy bar. Liyebluwekum. Fima atakum biz imtihan etjek, azmaýyş etjek näme hakynda? Şu beren zadyň hakynda diýýär. Siddik razyýallahu anhuda has bir ýumşaklyk barmyşdy. Hazreti Faruk razyýallahu anhuda has bir gataýyýet barmyşdy. Hazreti Osman razyýallahu anh şu ýumşaklygy bilen has bir baýlyk barmyşdy. Hazreti Ali razyýallahu anhuda has bir ilmiýet barmyşdy. Otam şi eger biz şu öz jamaada her kim öz elinden gelýän mukdarynça ýumşaklyk etýän adam ýumşaklygy bilen, gatylyk etýän adam gatylyklygy bilen, maly bilen gelýän adam maly bilen, ylmy bilen gelýän adam ylmy bilen, şi her kim öz elinden gelýän mukdarça Allah Tagalaň dinine kömekçi bolmaklyk. Hemme kişi dilewar bolmaýar, hemme kişi ylymly bolmaýar, her kimde bir ýumşaklyk tapylmaýar, her kimde bir gatylyk tapylmaýar, her kimde halal mal tapylmaýar bir bolsa-da edafa tapylan ki, aýtjak bolýan halka arz etmeklik, halal mal ýok hem herde-de bolup duran zat. Halka arz etmäne her kim her kimde bolanak. Ozan musulman dogan biz her gaýsymyz öz şu tawanaýy ferdi, hanawadagi içtimaýylymyz bilen jamaa biz dine kömekçi bol musulman. Meselul kaimi fi hududillah wal waqi'a fiha kemeteli sefinetin istehemu ala ha istehemu ala sefinetin. Pygamber meselul kaimi fi hududillah jamaany Pygamber Hudaý aleyhisselam bir taýmyla meňzetdi. Ol okan taýmyl diýýär, do tabaga diýýär. Şu do tabagaň depesinde gawy adamlar ýaşap ýa. Eteginde ýaş iş jawan ogullar ýaşap ýa. Bilmeýänler ýaşap ýa. Osam şu etekdäkile her bir suw gerek bolanda depeden gelip soraýarlar diýýär. Suw beriň bize. Suw nirde? Osam zol şeýdip günoşuň gözäk gezip ýärler, geçirip gelip ýärler derýada. Emma soňram bu etekdäkiniň kellesine geldi diýýär, şu zol göňe çykyp durmaly, näme etjek şuny? Deşeýli alaýly ştadan. Şondan paltany alakam vurdular diýýär. Pygamberimiz diýýär, eger şolar şoň elinden tutsalar, eger şo şoň elini uranyň elinden tutsalar etekden taýmyl gark etjek daha. Şol özlerden nejat tapjak, olardan nejat berjek, emma eger şolar zat diýilmese, özleri heläk boljak, galanlary näme etjek? Heläk etjek diýipdir Pygamber aleyhisselam. Şu biziň jamaamyz bir taýmyl. Şu jamaa taýmylla biz de ýaşap ýas, Bize terse-de ýaşap ýa. Dine görä ýaşap ýerler, dine terse ýaşap ýerler. Sünnete mutabyk ýaşap ýerler, sünnete terse ýaşap ýerler. Indi şu sünnete mutabyk ýaşaýanlar, eger şu sünnete ters bolup ýören elinden tutmasa, Kurana sünnete mutabyk ýaşap ýörenler, şonuň tersine bolup ýören elinden tutmasalar, bilýänler bilmeýänler elinden tutmasa, maňa näme, özüň bolsaň bolýar, halk bilen näme işiň bar diýseler, gat'an set derset eger azap gelse, biziň hemmemizden başda bir gelýär we şol bilip etmeýän adamlaryň jormy Ol bilmän etmeli adamdan göňräk bolup düşýär. Şu o pahyrdaki bilen akdan. Otam şu taýda musulman doganym biz her gaýsymyz dine diýanata her ýerde zähmet çekmeli. Her ýerde aýtmaly, diýmeli. Emma şu aýdyp diýmäne näme gerek? Amadegi gerek. Ýatan ökde iým ýok, ýatan adama din ýok. Türkmen şuny düşünipdir, ýatan ökde iým ýok. Ýarty-ýarty keplenýär-de. Ýarty keplenýär türkmende kefiň aňyrsy aýdylanak. Ýatan ökde iým ýok. Şol işlemeli, işlemeseň bolanak. Ýatan adama din ýok, emma oň yzy, yzy aýdylyp batanak ýa. Dok garna döwlet ýagar diýipdir diýýär türkmen. Dok garna döwlet ýagar, yzy-da bar şoň. Boş garna hikmet ýagar diýipdir diýýär. Sen nagadar garnyňy bir mutaadil saklasaň, porhory etmeseň, seň pähmiň, pähmiň, zekawatyň, hoşýaryň seň beter artýar. Ukyň azalýar, ybadatlaryňa sen gaýtam beter daýaw durýarsyň. Neňki aç gezeýli, emma ki zyýadyny etmekdir. Dok garna döwlet ýagar, boş garna hikmet ýagar diýipdir. Onsoň şu taýda musulman doganlar şu Hudaý Tagalaň dinine kömekçi bolmaklygy şuny biz özümize wezipe bilip düşünmeli. Sahabe-i kiram razyýallahu anhum şuny şola wezipe bilip düşünip Mekgeden şytak gaýdypdyrlar. Ine hem Hazreti Huzeyfe razyýallahu anhuň dastany gelýär. Şola jandan, malyndan, hemme zatdan geçipdirler. Dinden düşünip, o näme diýip? Çünki şola Kurany düşünipdirler. Kul in kana abaukum aýt Resul Huda şu ummatyňa, eger siziň atalaňyz we abnaukum oglan-uşaklaryňyz we ihwanukum doganlaryňyz we azwajukum zenanalaryňyz we aşiretukum taýfaňyz we amwalun iqtaraftumuha kesp eden mallaryňyz we tijaratun tahşawna kesadaha ol bir tijaret ki gorkýaňyz şoň kesat bolmaklygyndan we mesakinu tarzawnaha gowurýan jaýlaryňyz şu daş-töwerekdäki mutaallykat zatlaryňyz Ahabbe ileýkum minallahi we rasuli, siziň ýanyňyzda mähbubrak bolsa, Hudaý bilen pygamberden dükan edip dursuň, dükan. We amwalun iqtaraftumuha ýygnan malyň Allah bilen Resuldan ahabbe ileýkum minallahi we rasuli. Allah bilen pygamberden siziň ýanyňyzda mähbubrak bolsa. Haçan mähbub bolýar? Azana çagyrylyp dur, sen dükanda otyr. Namaz wagty jemaat gelip dur, Saňa bir däne post degýär, falan ýere gitmeli. He? Hudaý bilen pygambere görä bolma bolup dur, tada Allah bilen zenanaň göwnüni görjek bolýar. Allaha Resula görä bolma bolup dur, we aşiretuhum, taýpaň tagazasy öwe gelýär. Eger şu zatlary siz etseňiz diýýär. Ahabbe ileýkum minallahi we rasuli, ýaňky aýdylan zatlar siziň ýanyňyzda mähbubrak bolsa Hudaý bilen pygamberden, bu bir bot, body bendegide şi. We jihadin fi sebili, namaýandegide, Allaň ýolunda zähmet çekmeklikde, şu ýaňky siz daş-töwerekdäki taallukatlymyz bizi Allah Resulynyň ýoluna alyp galsa, Allah Taala tehdit edip dur şada. Feterabbasu, pes gözleşiň, hatta ya'tiyallahu bi emri, Allah men azap beren, azap menen geler diýipdir. Wallahu la yehdil kawmel fasikin. Allah fasyk kowmy hidaýat etmer. Ýani şi dünýäniň taallukatyny, diniň tagazasy bolup durka, haýsy bir muratda heleýiň göwnüni görmek, dogan-gardaşyň göwnüni görmek, eneň-ataň göwnüni görmek, dostuň göwnüni görmek, dünýäni öňe sürmeklik, ha, Gowy bolýan jaýlaryňy ösürmeklik Allah tebarek we taala eger şeýtseňiz sadaja bize pasyksyz diýipdir Hudaý taala. Siz meň aýtýan imanlymyz däl diýip. Onuň sahabe-i kiram şuny düşünipdirler. Hazreti Huzeyfe razyýallahu anhu gürrüň berýär, bizde jeňgi Handak boldy diýip. Jeňgi Handak diýenleri şol kafirler ki Mekgede hemmesi desbih etýärler, tamamy gabaýly arapda üýşýärler. Habary kimden almaly? Habary Ýahude Medineden almaly. Ýahude Medine Üç däne taýfa bar şu Medinäň daş töwereginde. Benu Kaýnaka, Benu Nadir, Benu Kureýza. Bula-da awwal Pygamber sallam äht edigdi. Ki biz seň aleýhiňe hiç zat etjek ýaden. Emma etejikden jeňgi Handak boljak bolanda gitýärler kafirlara Mekgä baryp Käbäň syndan ýapyşyp bir-birine äht baglaşyp näme etmeli? Şu yslam dargatmalydan. Ola-da oň üstüne. Küllen araplar hatda arap mesihiler bilen gabat. Arap mesihiler bilen gabat, muşrikler bilen gabat, ýahudlar bilen gabat, hemmesi üýşýärler Medinä gelip hemle etmeklikden. O Medinäň bir gapdaly hurmalyk diýýär. Bir gapdalynda daşlykmyşdyk bir çüntlik-çüntlik daşlar bar diýýär, at bir zat, düýe bir zatla geçibiljekkä diýýär. Bir gapdaldaky özleri, Medinäň özi, o bir gapdalda açyk ýer, ştada Salman Farsi radiyallahu anhuň meşweresine görä, näme etmeli, näme etmeli, ýa Resulallah, biz öz wagtymyzda Eýranda handak gazýardyk diýip. Onam şondan handak gazýarlar. Ol okan bir çukur. Şeýle bir etekli bir 4 metr, 4 metr medende, beýle palança metr, at daçynyň ma böküp geçip bilmesi hewele gyn boljak. On bärsine gumy söýäp, agaç zatlary söýäp, şondan niýe şeýle bir daraň diýlen Hemme ýerden biziň äleyhimize diýýär, hemle etmän durlar. Habary kimden alyndy? Olar ki daşardan doful ha doful. Içerden munafyklar bar diýýär. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip, pygamberiň namaz okyp bilen adamlar şu kynçylyklar bilen adam saýlanýar. Eger jeňgi Ohad bolmasa, jeňgi Handak bolmasa, jeňgi Seffeýn bolmasa, jeňgi Nehrewan bolmasa, jeňgi Jemel bolmasa, Çyndan musulmanlar saýlanmaýar. Şu muşkilat hem ki şu jamada bar-a, şu meni sen saýlamadan şeýim. Kim çyny bilen? He, kim kim içi jany bilen belli etýär şeý. Adam saýlaýar. Oň şoň hakynda näme etmeli? Niýetini saplamaly we Allahdan istigamat dilemeli. Şondan diýär, içerdäki munafyklar da gelerdi ýa Resulullah, şeýle şeýle meň oglanym falan bolupdyr. Onym beýle bolupdyr, munym şeýle bolupdyr. Tamam. Peygamber her kim ejaza ejaza bererdi. Gitjek bolsaň gidiber. Gitjek bolsaň gidiber. Ta-ta ahyr diýär, Şo diýýär, fakat biz birde 300 nefer bolup galdyk. Külli Medinede 300 nefer muhlis galypdyr. 300 nefer muhlis. Galanlar her haýsy bir bahana sypdy diýýär. Otam şondan diýýär, bir gije gaty bir ýel ösüpdi. Bir ýel eke şu wada çenli şol jire gelen akdy, indi geljekkä diýýär-de. Indi beter gaty ýel diýip aýtdyk. Şu jire bir garaňkylyk, gijäň gap-garaňkysy, bu jire bir çyragany ýok belli. Asyl eliň diýe, öz diýe, eliň diýe, öz eliň görüp bolan akdy. Gap-garaňkyçylyk. Pygamber Huda aleyhisselam şo garaňkyň içinde diýip bizden tahkyk ederdi. Kim bar, kim ýok, hal-ahwal näjire, näjire barmyň, ýokmyň? Şonda Hazreti Huzeyfe radiyallahu anhu diýe, bir sowuk howa ýel ötüpdi, wes-weýrançylyk, elimde ýaragym da ýok diýe, zenanamyň bir çadyry bardy, şo-da çadyrda men şu diz boýnuma ýetýä, şony geýip diýe, men diýe, otyrym diýe, digdenekläp diýe. Gitmeliler-de indi, pygamber ejaza bermedi gitmek diýe. Onsoň şondan ne pygamber şondan geldi diýe gapdalyma men adam baryny aňlap diýe, kim sen diýdi. Men Huzeýfe diýdim diýdi. Bir gadry sowuk digdenekläp otyp, şu göňe gala bilmedim diýip Pygamber hormatyna. Göňe oturyp bilmedim diýip. Ýa Resulallah men teýýar. Näme diýseň diýjek, o men diýen hiç zat diýip bilmedim. Otam şonda näme utanyp diýe ýere ýapyşdym diýe. Oň Pygamber şonda aýtdy diýe, tur diýdi. Näme ýa Resulallah? Tur git duşmandan habar al diýdi. Men bigadry gorkupdun, bigadry üstüne titinekläpdun, üşüme taýdan näme etjegimi bilemok, emma näme etmeli, pygamber şeý diýip dur-da. Näme diýmeli şa? Şolar musulmanlar şu kynçylyklary berdaş etdiler, ukudan galypdyrlar. Keşe yslam maňa saňa ýetipdir. Şonda Pygamberimiz doga etdi, Allahumma ihfazhu min beýni ýedeýhi. Ýa Rabbi Allah, şuny öňünden, we min halfihi yzyndan, we an ýemini sagyndan, we an şimali solundan, we min fawki depesinden, we min tahti eteginden. Ýa Allah şuny gory diýdi. Pygamberimiz oňa doga etdi diýdi. Ugra diýdi. Bar duşmandan habar al-da gel. Ýöne diýdi, hiç zat etme diýdi. Hiç kim vurmak, zat etmek hakyň ýok, fakat görde gaýt diýdi. Şonda men diýe, ugradym diýe, ugranym şo Pygamber sallam dogasynyň berekedinden diýe, şu diýe barýan diýe, howam açylyp barýa, sowuk gel maňa gyzgyn ýer botdy diýe diýe. Howam açylyp gitdi diýe küllen. Sowugy diýe küllen men esas etmedim. Gitdim geldim men sowuga esas etmedim diýe. Şondan diýe men bardym diýe. Osam görsem diýe küllen aly tozan gijäň içinde lap tozan diýe wet weýran ýel, ýagyn bir zat çadyrlary goparyp zyňýa diýe ýel. Om her ýerden herden öwrüliň, öwrüliň, öwrüliň diýip diýe, ýuwaş-ýuwaş diýe bir göçmäň ugruna diýe. Abu Sufýan şol kafirlaryň leşgeriniň külli başlyklary şo dada razyýallahu anhu iman getirsiz diýe, şonda diýe, bula diýe ot ýakypdyrlar diýe, ot ýakypda diýe şo dada şeýle elini çoýup durlar diýe, wagtda ellerini gyzyp arkasyna beýlesine süýkeýärler diýe. Men de bärden bardym, ol Abu Sufýan du, musulmanyň ulakan duşmany. Oky çykardym diýe şundan, bir ýaýa oklap bir göneledim diýe, Günämni şo boldy diýýär, aýt, diýip, Pygamberimiz aýdan ýadyma düşdi, ki sen hiç kime zat diýmän, öwrül yzyňa. Ohm diýýär, muny diýýär, bagladym diýýär, jaýyna saldym diýýär. Ohm diýýär, şondan diýýär, bardym aňkylaň aralaryna, ohm bular aňladylar diýýär ki, biziň aramyzda jasusy bar. Şondan her kim öz gapdalyndakyny tutsun. Biziň aramyzda jasus bar diýdi. Men derrew gapdalyndakyny tutarkanam diýýär, galdyrdym diýýär. Kim sen diýdim diýýär. Men falany da tanymaýaňmy diýdi diýýär oňa. Özi özüni bir forum Olardan-da üstünräk görkezipdir. Men falany-da, tanymaýaňmy meni? Osam şondan diýýär, sag-aman mundan galym bulaň elinden diýýär. Osam şondan çykyp gaýtdym diýýär. Bul indi göçüp ugradylar diýýär. Dargap barýarlar indi. Şondan diýýär, ýolda gelýärkäm diýýär, 20 atlyny gördüm diýýär. Hazreti Huzeýfe razyýallahu anh. Ýaşyl telleleri bar. Ýaşyl telleleri bar. Ohm ol aýtdy diýýär, şolaň biri, başlygyňa aýt, Allah Taala duşmanlaryň işini töketdi. Gaýgysyz bolsun diýdi. Şonda pygamberyň ýanyna geldim diýýär. Görsem pygamber Hudaý aleyhisselam bir küleje çadyr bilen çadyr bilen diýe küleje bir namaz okyp dur diýe. Pygamber adaty şemişdik. Her muşkul düşse namaza mütewecce bolardy. Her muşkul düşse namaza mütewecce bolardy. O şu günde sünnet şo. Haýsy bir muşkul düşende iki rekat nefil namaz okyda, yzyndan hajat namaz dogasynda bilseň beter mujarrep zat. Okyda sen ýalbar Allah Taalaga, Seň işiň Allahdan gümän et, menden dogrujak. Şonda Pygamberyň ýanyna bardym. Oňam şeýle, şeýle ýa Resulallah diýip men ýagdaýyny aýtdym diýýär. Oňam şol jasusyň gürrüňini aýtdym ýa Resulallah tap ol guramaly ýeri geldi ýöne gurmadym diýende, Pygamber hem ýyljaryp güldi diýýär şondan. Onsoň şondan diýýär Pygamber ýatyrdy diýýär. Men şoň gapdalynda ýatdym, iki aýagyny Pygamberyň gursagyma gysdym diýýär-de. Sowuklyk taýdan, muhabbet taýdan. O musulmandan bolsa şolar sahabalar şular. Şu kynçylyklary şular berdaş edipdirler. Emma elhamdülillah bu günki gün biziň öz din ugrunda çeken zähmetimiziň mukabalynda kynçylyk näme? Şu iki barmak dil. Başga edafa zat ýok. Kep aýtýarlar saňa. Onda fakat berdaş etmeli. Hiç edafa gürrüň ýok. Dün ştada bir Hudaý menen gürrüňdeş boldum. Ýani bihut keplemene adamlar doldurypdyrlar. Bihut keplemene adamlar dolduryp. Yani sen keplemekäň marahim Öjügip dargap barýar öz ýanyndan özi bilýär. Onda bizden ştada näme gerek? Bize iki zat gerek. Olar doldurypdyrlar, boş doldurypdyrlar. Bizden ahlak gerek, bir de yhlas gerek. Ugramyzda, aýdamyzda, diýemizde şuny ýeňeýin men, oturdaýyn men şuny. Beý diýip kepleseň kepde eser bolmaz. Fakat, ýa Allah sen razy bol, süýjülik bilen, ahlak bilen marahym öz daş-töweregindäkilere dawat bereýdi. Nämä dawat bereýin? Namaza garşy. Namaz jemaata garşy, jelese-i şabana garşy, jelese-i seruzä garşy dawat bermeli. Ta ki inşallah teala şu düşünýän adamlaryň fehmi galsyn-da, her haýsy bir näme mubellig-i din bolup döresin inşallah. O zaman şu taýdan bar inşallah otursak tursak biziň şu iki däne wezipe barlygymyz ýadymyzdan çykmasyn. We şu iki däne wezipe hakyna doga etmeli. Gawy bendegi etmeklige we gawy namaýendigi etmeklige. Pygamber bir hadysyn aýdaýyn. Owalda bar hälki adam muzakere bolýar. Olar iki emr märuf etýärler, nehyez münker etýärler. Ol adamlar iki halky ýagşa çagyrýarlar, ýamandan gaýtarýarlar. Şolar halyfetullah, Allanyň halyfasy, Resulullanyň halyfasy, Kuranyň halyfasy diýipdir şolar. Şolaň dogalary kabul bolýar. Eýni Beni Israiliň pygamberiniň marahym, pygamberin dogasy kabul bolşy ýaly. Allam Beýhaki rahmetullahi aleý öz kitabynda getiripdir Sunan Beýhakide. Şu forum dereje şu musulman dogan. Fakat sen pygamberçilik dereje ýok bizde. Şu ummata Allah tebarek we taala pygamberiň işini beripdir. Osam şol aýdylan kep ýadymyzda bolsun. Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren adamlar, In tensurullah eger Allaň dinine kömekçi bolsaňyz, ýensurkum Allah siziň kömekçiňiz we ýusebbit akdamakum alyp barýan ýoluňyzda sizi sabyt gadam saklar. Allanyň mededi näme bilen? Dine kömekçi bolmaly. Her bir suratda. Bu iki barmak diliň agramy ýok. Elhamdülillah biz Kümüşdepe milleti-de bar ahym. Keplemäne gezek galsa başdaki türkmenlerde gawy kepleýärler. Owadan kepleýärler. Şeýle dälmi? Gyýyk-çyýyk öz durşunyň özi tomaşa. Şony bar a gawulyga sarp etmeli musulman dogan. Gawulyga sarp etmeli. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.